Bir gün bir denany aklın ýa-da sözüň güýji bilen gazanmadyk bolsaň, oň ýerine puluň ýa-da sowgadyň bilen gazanan bolsaň, bu seniň güýçlüdiň görkezek. Bul zenanyň satlykdygyny, ýagny haritdygyny görkezýär. Sebäp pul bilen gelen, pul bilen gider. Ertesi gün senden köpdelen onu alar. Oň çynem gowja pikirlen. Harit gözleýärmi ýa-da ömrüňe ömür. Bir ýaş ýigit bar eken, onuň ýaşaýan ýerinde bir garryja aýal bar, gözleri kör görüp bilenok. Bu ýanky ýaş ýigit şol aýala günni hurma ertip berer eken, ýygyny üzmän günni hökma suratda hurma berer eken. Günler geçe wagt aýlanýa, ahir ýanky ýaş ýigit amanatyny tawşyrýar, dünýeden ötýär. Bu ýanky edýän zadyny dostuna wesit edip gidýär. Dostu etmäne başlaýar. Ýanky ýaş ýigit ýoglandan soň dostu birinji gün garryja aýalyň ýanyna baryp hurmany bermäne barýar. Hurmany berýär bolyn, ýanky gözleri görmeýän aýal derrew soraýar. Näme diýe? Ol ýaş ýigit öldümi diýe. Onu dostu haýran galýar, nädip bileni, siz nädip bildiňiz muny diýär bolyn. Ýanky garryja aýal jogap berýär. Ol maňa hurmaň içiniň çigidini aýryp bererdi diýär. Sen olsa şeýle tutuş berdin, men şondan bildim diýär. Bu ýerde sapak almanlar näme? İstenek bir haýyr iş edeňizde dol we dogry ýagdaýda iň gowsyn etmäne synanşyň sebäbi siz bu dünýeden gideňizden soň ol haýyr iş diňe sizi ýatladyp dursun. Bu waka men özüm saýat boldum. Bir ece 2 saat men ýanymda deňeşdirip oturýar. Bir enatanyň çagalary bar diýip gözüne getirelim. 3-4 saat çagat bar. Bir çagatyny beýlik çagatyny deňeşdirse, bir çagatyny goňşyň çagatyna deňeşdirse ýa başga garyndaşyň çagaty bilen deňeşdirse çaga näme bolup geçýär. Aslında enata muny oňet bilen edýän mümkin. Çagada ýanky ösüşi has netijeli görmek üçin, has käwr okypdan ösdürmek üçin edýän bolmagy mümkin. Ýöne gowul görüntüde bu kän gowy netije bermeýär. Birazdan çaga öýüni ondan pes görüp başlaýar öýüni. Eger bu bir maşgarada bolsa, bu çagaň içinde istese de islemese de beýlek çaga tarap bir hili kine dönüp başlaýar. Doğan bilen deňeşdirýän bolsa, kakasy elmudamada ýa-da ejetimiň elmudamada ulanýan bolsa, ana doğanyňa beýdip ber, sen näme edip bersiň? Ana gyjyň beýdip ber, sen näme edip bersiň diýip köpräk aýdy berse, ýanky insança agly bilen bolsa arasyna agdaryp giýýär. Çaga bu, ýani mene sana diýin, ol gatwy peýda berýär. Klassda mysal üçin diýerse, "Ey, näde oturýarsyň? Ana plany aýgulýar boljak bol, ol işe otur, sen näde oturýarsyň?" diýsen, aýgula başyp diýýämden kinli bolýar çaga. Enata çagany başga çagalar bilen deňeşdirse, çaganyň şahsiýeti bozulýar. Özüni olardan pes görüp başlaýar, susy pes bolýar, göwüni çökkün bolýar, öz okuyunyny tapyp bilmeýär. Beýtmän gaýtam başga adamlar bilen deňeşdirmäde şol çaganyň öz okuyunyny tapjak bolun, şol urda göreşiň, şol urda näme gaýraty görkezmer bolsa görkezin, çaganyň okuyunyny taparýar. Baý oglan garip maşgaladan çykan gaýda öýlenip durmuş gurup bilýär. Emma garip oglan baý maşgaladan çykan gaýda öýlenip durmuş gurup bilenok. Näme üçin? Erkegiň maşgalada 3 sany ýerine ýetirýän wezipesi bar. Baş bolmak, maddi tarapdan üpçün etmek hem de goramak. Zenanyň bolsa maşgala durmuşyny ýetirýän wezipeleri goralgy, ýaşamak, öýde, maşgalada rahatlyk owasyny döretmek, şeýle hem ýan ýollaşyna buýsanyp oňa alqam bermek. Baý oglan garip gaýda öýlenenne, garip gaýz öz ýan ýollaşyndan ýanky wezipeleriň ählisini alyp kanagatlanyp bilýär. Emma garip oglanyň üpçün edip berip biljek, ýerine ýetirip biljek ýanky 3 wezipesi baý maşgaladan çykan gaýdy kanagatlandyrmaýar. Tekke dili, türkmen dili. Yok, az hakyky türkmen dili ersarlardan gelýär. Bileşe. Şu ýana köpüňi görensiňiz. Hatda maňa da şuňa degişli ören köp soraw soralýar. İň arasa şeýwe ýa-da iň gadymy şeýwe, haýsy şeýwe diýip. Özüm şu soraw köplenç, äsar şeýwesine gepleýän ileşlerimi soraýar. Öňe sürýän deliller näme? Delillerim gidemok, baramok, bilemok. Sözleriň düýbi, baranım ýok, gidenim ýok, bilenim ýok diýerler. Hakykatan hem dogry şeýle. Äsar şeýwesem şular ýaly urlaşýar. Ýöne bir şuny delil hökmüne ulanyp bilersmi? Mysal üçin dil sözüni alyp görelim. Dil sözü gadymy wagtlarda biz tillik ulanýardyk. Hatda mawtuma tamam goşgyna da tillik geçýär. Ýöne häzirki günlerde biz dilliýes, käwir garnaş türki dillerim oňa
tillip ulanýar. Inni ýanky dilinden ýola çyksak, biz gadymy däl, şo tillip ulanýan garnaş türkü dillerim bizden has gadymy bolýarmy. İleşçeniş misalan görüşmede ýalyk, şuny dilil hökmüne ulanyp bolanok ileşler. Bizim her bir şiwemiz gadymy, her bir şiwemizem düýbüni o könürden alyp gelýär. Her bir şiwemizin kemçiligi ama artyk maş tarapama. Edebi dilimizde de hemme şiwelerden hem sözler alınan. Hatta şeýdip öňe sürýärler edebi dil ahal şiwesi ýalar. Ahal şiwesi boljak bolsa onuň hem üçin ekber sözi ýok, bahym sözi ýok, ya mar şiwesi boljak bolsa onuň hem üçin goçok sözi ýok. Ya misal üçin saryk şiwesinde gelor gidor diýilýär. Ama türkçedäki geliyor gidiyor sözüniň düýbi şol. Onu saryk şiwet has gadymy bolýar onda. Ile şol ýaly ýok. Türkmen dili hemme şiweler bilen türkmen dili. Şiweler bir dili bezeýär, bir dilin şirinligi, owazlaşygy. Şoň üçin hiç bir şiwany türkmen dilen aýratyn pikir edemem bolanok, öz başdak arasy, öz başdak gadymy dilen pikir edip bolanok. Hatta misal üçin Balkan şiwesindäki etmek sözi gadymy söz. Ya teke şiwesindäki ece sözi gadymy söz ileşer. Her bir şiwemizde de gadymlyk amma, täzeçilik amma. Şoň üçin şol ýaly dawalar, şolar ýaly jenjeller düýbünden gerekli ileşer. Biz bilelikde türkmen dili, biz bilelikde türkmen. Sag bolun. Ýaşaryk ýaşaryň.